Bismillahirrahmanirrahim. Beýik Taňryň ady bilen, beýik şahyrymyzyň ady bilen, Hazreti Magtymguly Pyragynyň ady bilen tüýs şu gün beýik Magtymguly Pyragy beýik şahyrymyzy tüýs ýürekden hemme şahyrlara, ýazyjylara, alymlara, medeniýet söýüjilere hemmesine tüýs ýürekden gutlasym gelýär. Bi belli bir gün, elbetde, takwimde, kalendarda belli bir gün şahyrlaryň güni, şahyrlaryň aýy, şyl aý diýip belläp geçsegem bolar. Hemmäňize daşary ýurtda ýaşasagam ýüregimiz ýakyn sizlere, dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz hemmäňize ýalkymly salam aýtýan we bu beýik şahyrymyzyň gününi tüýs ýürekden hemmäňize gutlasym gelýär. Beýik Hudaýa şükür, beýik Allaha şükür, indi beýik şahyrymyzyň Magtymguly Pyragynyň toý baýramyny diňe Eýranda däl, Türkmenistanda däl, belki owgan türkmen doganlarymyzam belläp ýör. Ondan soň Şwesiýada ýaşaýan türkmenlerimiz indi bosgun bolup ýaşap ýörler ýa söwda iş bilen barypdyrlar nähili ýagdaý bilen ýa-da Germaniýada şon ýaly, Amerikada şon ýaly, Kanadada şon ýaly belläp ýör. Muny has guwanjy şonuň ýaly başga dünýäň dürli künjeklerinde-de indi aýdyp geçsek Garagalpak türkmenleriniň arasynda, Täjigistan türkmenleriniň arasynda Onsoň Moskwa, bat Moskwada, Moskwanyň döwründe ýaşaýan türkmen, türkmen doganlarymyz, özbek doganlarymyz, ylaýta-da ýaňky türkmen döwlet ýolbaşçylary, liderleri, prezidenti baranda şoň Magtymgulyň ýadygärini dikip, şoň ýadygärligine hormat goýup, gül goýýarlar. Öz, özüňiz habarlarda görýändirsiňiz, dürli metbugatlarda görýändirsiňiz. Beýik biziň bir şahyrymyza sarpa goýup, gül goýup, şony ýaňky Türkiýede ýa-da ýaňky Orsýetde dürli-dürli dünýäniň haýsy künjeginde-de türkmenler ýaşaýan bolsa ýa türk halklary ýaşaýan bolsa tüýs tüýs ýürekden buýsanyp, şoňa hormat goýýarlar. Bi bi has gowy zat, bi Magtymguly atamyza hormat goýmak, sylamak, Ol has gowy zat ol türkmeni sylamak türkmen halkyny sylamak türkmeniň geçmişini sylamak türkmeniň taryhyny sylamak türkmeniň şalar bilen patyşalar bilen neme deňsiz hukuklygy hakynda beýik Magtymguly atamyz göreşipdir ony sylamak Bütin dünýä türkmenlerini, bütin öz türkmen halkyny sylamak, indi gökleňdi, äsarydy, ýomutdy, tekedi, alilli tapawuty ýok, hemmämiz bir dogan, dünýäň haýsy künjesinde ýaşaýan bolsagam aramyzda serhet bar bolsa-da, sim bar bolsa-da, halkara serhedi bar bolsa-da, onda-da biziň ýüreklerimiz birek-birege ýakyn, biz birek-biregi hasam söýýäs, hormat goýýas, sylaýas. Munuň sebäbi hemmämiz biziň düýbümiz Türkmenistan ata Watanymyz şol ata Watanda ýaşap önüp ösen ata babalarymyz şo ýurtdan ata Watanymyzdan dürli sebäpler bilen hem Owganystan Owganystan topragyna ýerleşen Iran topragyna ýerleşen ýa ýerli ýerli halk bar şu taýda önüp ösen şu taýda ýaşan be has gowy zat has buýsanjy zat Biziň hemmämiziň dinimiz bir, däp-dessurymyz bir, dilimiz bir, alyp barýan medeniýetimiz bir, däp-dessurlarymyz bir. Hiç hili biziň birek-biregden aýratyn aýratynlygymyz ýok. Ýok we bolubam bilmez. Dürli-dürli ýagdaýlarda şaltak atsalar-da, eger-de bardy-geldi dürli-dürli ýagdaý bilen, boş gürrüňler bilen, zatlar bilen biziň ata Watanymyz bilen bulaşdyrjak bolsa-da, ol ýok. Olara hiç haçan ýol berilmer. Biz sebäbi biz türkmen halk haýsy ýurtda, haýsy toprakda-da ýaşasak, parahatçylygy, deňhukuklygy, birek-biregi sylamagy, döwleti sylamagy, döwlet ýolbaşçyny sylamagyny ata-babamyz öwrenip gelýäs, şoňa buýsanýas. Her ýagdaýy, her bir zady parahatçylyk ýagdaýda şon ýaly çözmek isleýäs we çözýäs hem. Uruş jenjel zat ol biziň biziň ganymyzda ýokumsyz zat ol bizi ganymyzda ýok. isleýän zatlarymyz däl. Olar dürli ýagdaýlardan töňkeýärler. Şonuň üçin hem biziň taryhymyza göz nazar nazar salsak, baryp ata-babamyzyň döwründe, ondan öňki döwürlerde, Magtymguly atamyzyň döwründe, onuň kakasy Azadyň döwründe, onuň atasynyň, babasynyň döwründe dürli-dürli ýagdaýlar türkmenleriň arasynda bolup geçipdir. Şonuň üçin hem hemişe ata-babamyz we şonuň ýaly beýik atamyz Azady, Magtymguly atamyz we Seýdi, Kemine, Mätäji, haýsy şahyrlarymyzyň biziň göz öňüne tutup görseňiz, hemme şahyrlarymyz bizi şo parahatçylyk pikiri, syýasaty öňe süren, agzybirligi öňe süren. Şonuň üçin hem türkmen halkymyz mydam agzybirligi söýýär, dogan dogany söýýär, hormat goýýar, her bir meseläni parahatçylykly we dürli ýagdaýda çözýär. Men bärde bir aýtjak zadym, esasy bir-ä şol Magtymgulyny Magtymguly eden adamlary, Magtymgulyny tanydan adamlary, Magtymguly atamyzy direlden adamlary, oň ruhy şat bolar ýaly käbir ýazyjylarymyzy, alymlarymyzy belläsim gelýär. Birinjisinden Eýran türkmen sährasyny tutup görsek, Meretdurdy Gazy gawy tanyýan, o-da meni gawy tanyýar. Ýatan ýeri ýagty bolsun, biziň aramyzdan gitdi. Emma özi aramyzdan giden bolsa-da, oň ýazan nusgalary, ýazan eden işleri Magtymguly hakynda, başga şahyrlarymyz hakynda köp işler bitirdi. Köp dogry ýagdaýlar goýdy. Meretdurdy Gazy hakynda-da köp zatlar aýtsaň bolýar. Men bir ýöne bir azajyk bir degip geçjek bolýan, aýdyp geçjek bolýan. Meretdurdy Gazy eger-de şol şo döwürde Sawakyň içinde işleýän bolsa-da, ýa Sawak bilen bolan bolsa-da, ýoňky soňky döwürde-de häzirki režim bilen bolan bolsa-da, ol diňe dogry ýagdaýlary çözdi. Hiç haçan bir türkmeniň, türkmen doganlarymyzyň Zyýany hiç hili hereket etmedi. Ýa adamlary sataýyn, ýa urduraýyn, ýa türmä basdyryn, ýa men zwaniýe diýilýär orsça, derejämi ýokarda ýokarda ulaldaýyn, dereje alaýyn, ýok, onuň ýaly hiç hili pikir bolmady. Diýseň şonuň içinde, şo syýasatyň içinde parahatly pikir alyp, biziň şahyrlarymyzy, ýazyjylarymyzy halky iline tanytdy. Biziň zyýaratgärlerimiz Halyt Nebi, özüm şu taýda bilelikde-de boldum. Meretdurdy Gazy bilen Meretdurdy däde diýen. Ondan soň men Türkmenistanda ýaşarkamam ýörite-de geldi Türkmenistany görmäne akademikler bilen tanyş boldy. Ondan soň bile gezdik, bile gürrüňdeş bolduk. Magtymguly atamyzyň garyndaşy o-da pahyr boldy Işan aga. Oňam ýagty ýatan ýeri ýagty bolsun. O-da mydam şol Magtymgulyň goşgularyny ýazyp, okap, ondan soň ili-güne tanydyp, Şeýdip ömrüni ötürdi, Kuran okap. Biziň öňki kynçylyk çeken döwürleriň adamlarymyz indi taryha girseňem bolýar, Stalin döwründe, ondan öňçäki döwürlerde şolar diňe şo Kuran okymak bilen bolupdyrlar. Magtymguly atamyzy, biziň şahyrlarymyzy, ýazyjylarymyzy, alymlarymyzy tanatmak bilen bolupdyrlar. Ondan ikinjisinden geçsek Nurmuhammet Aşyrpur Meredow. Nurmuhammet Aşyrpur Meredow hem doglan ýer özi Çekişli, Türkmenistandan. Ýöne şol döwürlerde, kynçylyk döwürlerde zatlarda kakasy zady geçýär Irana, Iranda galýarlar, Iranda önüp ösýär, okuýar, ylym alýar, bilim alýar. Şondan soň şo ýagdaýlarda Magtymgulyň ýoluny tutup, ile-güne Magtymgulyny tanytjak bolup, ile-güne elinden gelen kömek işleri etjek bolup, Şeýdip, Tude partiýasyna girýär. Tude partiýasyna girip, ondan soňam mejbur bolýar ýene Eýrandan, ýaňky doktor Mossaddagyň döwründe ol Eýrandan Türkmenistana, ata Watanymyza bosgun bolýar. Bosgun bolansoň, on-on bäş ýyldan soň ýene mejbur bolup, ýaňky türkmen, türkmen, türkmen doganlarymyzyň arasyna baraýyn, elimden gelen hyzmat edeýin diýip, ýene şu Türkmensähra bardy. Türkmensähra Säher Ensaryny hökmän ýatlamak bolýar. Bile bardylar, bile işlediler. Men Türkmensähradan ony tanaýan. Bilelikde Maşada, Maşat şäherine gidip, Nişabura gidip, şo käbir kitaplary, öz kitaplaryny iberýärdi Türkmenistan ata Watanymyzdaky öz ýaşaýan maşgalasyna. We gynansagam o kitaplar hiç hili gowuşmaýardy. Ondanam habarymyz bar. Onuňam dürli-dürli sebäpleri bardyr. Ondan soň oň maşgalasyna-da gynansagam Tamara gelnejede şu döwürde hiç hili kömek ýagdaýlary bolunmandyr. Ýöne sorapdyrlar näme kömek gerek diýip. Ýa gynansagam biz erbet pikirler zatlar soramaly däl birine kömek gerek bolsa şo kömegi etjek bolsak biz edibermeli. Elimizden gelýän bolsa ynamly adamlara ynamly adamlara gowşubermeli. Ýönekeýje häzirki mysal aýtsam häzir sil geldi. O näme kömek gerek ýa pylany ýer näme ýagdaý gerek o belli bolupdy gözüňe görnüpdi oň ýagdaýy nähili. O öýi ýykylypdyr, jaýy elden beripdir, suw sil alypdyr ýa-da ot alynypdyr ýa-da jeňňel ot alypdyr ýa-da dämi ýer titräpdir ýa başga ýagdaýlar bolupdyr. Oň ýagdaýy belli bolupdy. Oňa soramak gerek däl. Ondanam üçünjisinden geçsek ýene bir belli bir ýazyjylarymyz Alymlarymyz Magtymguly atamyzyň kitabyny iňlis diline indi Magtymguly atamyzyň kitaby şi Magtymguly adynda muna ýöne ýaňy men Türkmenistana ata watanym ata watanyma baramda sylag sylag sylap hormat goýup maňa berdiler. Şony men ýörite alyp gaýtdym. Indi goýdum şuny indi biziň özüňiz bilýändirsiňiz türkmen türkmenleň öýlerinde hökman Magtymguly atamyzyň kitaby bar. Kurany Kerim bar, dutary bar. Ondan öň milli egin-eşikleri bar, milli däp-dessurlary bar ki, saklaýarlar, atadan, babadan gelipdir. We şonuň ýaly aýtsam, ineleke görüp oturyň, Magtymguly atamyzyň heýkeli, munam ýörite ýaňy Türkmenistandan getirdim. Türkmenistana sowgat diýip berdiler. Köp sag bolsunlar, sylaýan üçin, sylanlary üçin, hormat goýulary üçin, hormat goýýanlary üçin, elbetde, Men mydam ýaşaýşymda, durmuşymda sylagly boldum, hormatly boldum. Ony özüň özüň aýdyp oturmak gelşiksiz. Ýöne meň öz oturyşan-turuşan adamlarymam belli zat. Belli. Indi öňçe ýaňky meň aýdyşym ýaly ýaňky kitaby diýdim, ýaňky Ýusup Azymuny belläsim geldi, doktor Ýusup Azymun. Ozal ýaş wagty Şol Türkiýä gidip, Türkiýede okap, Türkiýede ylym alyp, bilim alyp, soňam Angliýa gidýär, ondan soň Amerikada gidip, başga dürli-dürli ýurtlarda ýaşaýar. Ömrüni dile, edebiýata, sungata berýär, türkmeniň halkyna berýär. Ondan şol Magtymguly kitabyny iňlis diline çap edip, iňlis dilindäki halklara, zatlara tanyşdyryp, tanyşdyryp Magtymguly atamyzy şeýdip bizi tanydyp ýör. Şonuň ýaly ýaňky Omar Haýýamyň kitaplaryny ýaňky käbir alymlar iňlis diline terjime edip dämi Ýewropaň we Amerika Latynyň bi bi ýurtlaryň alymlaryna uniwersitetlerine institutlaryna ýaşlaryna tanydyşýarlar. Şeýdip Magtymguly atamyzam şeýdip tanydyp ýör. Oňa has gowy zat, oňa men buýsanýan. Şuny ýaly Ýusup Azmun ýaly adamlar, şuny ýaly alymlarymyz diýseň dile, edebiýata, sungata sarpa goýýar. Bu biziň has gowy zat, ondan nesilden nesil hem şeýdip öwrenip gelýär. Ondan dördünjisini aýtsak, neme bar, Baýramdurdy aga bar, Baýramdurdy Tekeýi diýýärler. O-da teke, ýöne Tekeýi diýýärler, Eýranda ýaşansoň i goşupdyrlar familiýalaryna. Türkmenistan ata Watanymyzda of ýa wa goşuşýarlar. Ýa aýtmandyrlar, mysal üçin, Baýramdurdy palanyň ogly. Ýa pylany pylanyň gyzy diýip. Ýagny Eýranda şo Eýranda bosgunçylyga baranlaryna ýa Eýranda ýaşap ýörenlere i goşup, i goşupdyrlar indi şo Baýramdurdy Tekeýi ýa-da Ahunberi ýa Ahunber Gurban aga. We dürli-dürli biziň şuny ýaly ýazyjylarymyz bar. Şu wagt ýadyma düşdi. Galkan aga şonuň ýaly. Bir ýaňky käwagt men Facebookymda suratyny goýýan. Başarsam şolary direldip Ýutuba geçirýän. Elbetde ýeke ýekelli ýekelliň sesi çykmaz diýýär. Ýekelli bolsaň, ýeke özüň bolsaň aňsat düşenak. Indi şu wagtam şu ýagdaýy döredip otyryn. Elbetde men öz güýjümde özüm Şu işleri edip otyryn. Belki nesilden nesile geçip, käbir işleri dil hakynda, edebiýat hakynda, sungat hakynda şu döwletimiziň parahat döwründe işler eder diýip tamam bar. Indi ýurduň içinde bolýar ýa ýurduň daşynda bolýar. Hökmän o ýurduň içinde ýa ýurduň daşynda hökmän syýasata goşulmaly diýen zat ýok. Ýa döwlete garşy gitmek ýa döwlete gitmek. Döwleti biz başarsak, döwlet ýagdaýy bar. Indi biz goldasak, öz şahsy meň pikirim, Şo döwürde biz käbirleri işledip, işleri edip bilýäs. Mysal üçin, Sowet Soýuz döwründe, Gafurow döwründe, ondan öňçeki döwründe, döwürde, ondan soňky döwürde biziň birinjek ýazyjylarymyz bar, alymlarymyz bar. Her gaýsyny belläp geçip bolýar. Mysal üçin, uniwersitetde men okan wagtym Nazar Gullaýew biziň alymyzdy, Haýdar Muhyýewdi. Indi aýtjak bolýan zadym, bärde Magtymguly şynaslar, Magtymguly hakynda kitaplary ýazan, ylmy işleri eden, ylmy işleri goran, ondan hem köp-köp ýazyjylarymyz bar. Berdi Kerbabaýew, Seýitnazar Seýdiýew, ondan soň aýtsam, Çary Aşyrow, Ataýew, dürli-dürli biziň ýazyjylarymyz, alymlarymyz bar. Indi ýeke-ýekeden olaryň ady tutmak hökman dälmikä diýip pikir etýän. Olaryň hökmän däl diýip şu wagt aýtýan siziň wagtyňyzy almar ýalak, ýöne hökmän suratda olaryň atlaryny hökmän tutup, olaryň atlaryna bir ýazmaly zatlary ýazyp, makalalary ýazyp ýa kitaplary ýazyp, olaryň hakynda hakyky bolan ýagdaýy bilen zat bilen gürrüňdeş bolup oglanlar gyzlar bilen zat edilmeli zatlar filmler düzedilmeli zatlar emma gynansagam ol häzirki ýagdaýda ýok. Şo ýagdaýlaram gelejekde ýagşy niýet ýarym döwlet işi ýarak ýagşy niýet gelejekde şol arzuwlarymyza ýeterik bagtyýar. Indi Türkmenistan alymlarymyz öňde öňden bar öňden gelýän alymlarymyz bar. Türkmen alymlary, edebiýatçylary, sungatlary diýip biz türk dilini ýazsak ýa türkmen dilini ýazsak ýa ors dilini ýazsak internetde häzir käbir tapsak bolýar. Käbir indi biziň ýaşlarymyz Magtymgulyň atamyzyň goşgularyny feýsbukda feýsbukda ýaýratýarlar, instagramda ýaýratýarlar, telegramda ýaýratýarlar, ýutublaryň üsti bilen ýaýratýarlar, goşgularyny okap berýärler. Şonuň ýaly Berdinazar Hudaýnazarowyň biziň beýik şahyrlarymyzyň biri Kerim Gurbannepesow biziň şahyrlarymyzyň biri indi bir Kerim Gurbannepesow ýa-da dämi Berdinazar Hudaýnazarow ýa-da ýaňky Gurbannazar Ezizow, elbetde, şu şahyrlarymyzdan biziň öňki şahyrlardan görelde alan, şu öňki şahyrlarymyzyň ylmy işlerini goran, şu öňki şahyrlarymyzyň biziň hakynda ýazan, kitaplar ýazan, makalalar ýazan, indi ol öňki alfawitde bardyr. Ozam Annasoltan Kekilowa hökman ýatlap geçmeli, biziň özüň beýik bir şahyrlarymyzyň biri şo Annasoltan Kekilowyň ýutubyny göreniňizde ýa-da goşgularyny diňläňizde başga şahyrlarymyzyň atlaryny belläp geçýär. Biz şu şahyrlarymyzyň dämi hökman bir belläp geçmeli, tanytmaly, bilmeli, şoň üstünde çuňňur çuňňur işlemeli. Her zada-da özüňiz bilşiňiz ýaly material gerek bolýar, arka gerek bolýar, kömek gerek bolýar döwlet tarapdan, halk tarapdan. Emma ýaňky belläp geçen şahyrlam Türkmensährada ýa Türkmenistanda şo öz güýji bilen şo işleri eden adamlar. Olar gynansagam biziň aramyzda ýok. Aramyzda ýok bolsa-da olaň ruhlary biziň aramyzda bar. Olary agzap geçsek, olary ýatlasak, olar hakynda ýazsak, olar hakynda diýsek, olar hakynda çykyş etsek, olar hakynda film döretsek, olar hakynda makala ýazsak, näme elimizden iş gelýänini etsek, biz onuň şu ruhuny şat etdigimiz bolýar. Biz indiki nesilden nesile geçdigimiz bolýar. Men şu wagt käbir telegramda görýän, indi Ak ýol diýip, Ak bulut diýip, dürli-dürli dürli ýagdaýlarda zatlarda köp näme telegramlar döredipdirler. Şahyrlarymyz diýseň köpelipdir. Ýeke-ýekeden aýdyp geçseňem has gowy bolýar. Ony aýdyp geçsek, ony bir sanyny, iki sanyny has meň öz ýüregimden, göwnümden turýan şahyrlarymyzyň biri Setdar Sowgy, Setdar Sowgyň dogany. Arada-da şony ýutubda goýdum goşgularyň zatlaryny, ondan soň Eýdi Awnuk, ondan soň Huşang Iri, ondan soň aýdyp geçsem diýseň şahyrlarymyz köp. Indi şahyrlarymyzyň köpdügini men öz ýanymdan bir tüýsli size analiz etjek bolýan, aýtjak bolýan. Sebäbi şo ýurtda şahyr, ýazyjy ýa alym ýa-da köp bar bolsa has gowy belli bolýar şu şahyrlaň alymlaň derdi köp. Şu öňki şahyrlaň derdi bilen dertleşip şu goşgy döretýärler, goşgy ýazýarlar. Indi biziň ýaş gyzlarymyzam bar, ýaş oglanlarymyzam bar. Indi ýaňky ol neme bar ýaş oglanlarymyzdan zatdan Toýmuhammet Eýazy diýseň gowy goşgulary bar. Olaň goşgularyny dany diňe Gara reňk bilen, ýaşyl reňk bilen, dürli reňk bilen ýazmaly däl-de, elbetde gyzyl reňk, gyzyl bilen ýazmaly. Gyzyl reňk bilen ýa gyzyla meňzeş reňk bilen ýazmaly. Ola indi farsy aýtsak tyllaýy diýilýär. Ol ýagdaýlarda ýazmaly. Biziň oň olaň daşyndanam biziň biziň ýörite bir şahyrlarymyzam, alymlarymyzam indi ýurduň içinde işläp ýörler. Owganystan türkmenlerini görsek indi häleki Oraz agany belläp bolýar. Oraz Orazow. Bagşa Oraz Orazow diýen of diýip ýaňky enlik edipdir indi Türkmenistanda ýaşansoň dürli şahyrlaryň zatlaryň familiýalaryny tutup Oraz agany ondan soň Kerim agany bellesek bolýar Ýakup Beýat bar Haşym Haşym bar ýurtdan daşynda ýaşasada birintikler indi Arabystan Saudiýada ýaşap ýörler Owganystanyň öz içinde ýaşap ýörler başga ýurtlarda ýaşap ýörler beýle biziň şahyrlarymyz diýseň köpelipdir hasam ýaşlarymyz ondan tüweleme Zahir Danyşju diýip gowy çykyşlary bar ýutubda zatda has gowy bolýan buýsanýan guwanýan tüweleme diýen ýaş oglanlar diýen özlerini indiki neslimize başga tüýsli täsir edipdir diýen başga tüýsli özlerini alyp barýarlar. Ýöne aýtjak bolýan zadym şu tehnologiýa ösýär, YouTube bolsun ýa-da Facebook bolsun ýa kompýuter bolsun ýa internetde dürli-dürli ýagdaýlardan şolary şo ýagdaýlardan ulanýarlar. Bular hasam pikir etýän gelejekde şu ýol bilen gidiberseler köp zatlary neme ederler, köp işleri türkmen halky üçin ederler. Bir has gowy zat, bir buýsanmaly zat, guwanmaly zat biziň ýaşlarymyzyň arasyndan hem bolýar. Şu taýda ýene bir zady belläsim gelýär, Magtymguly atamyzyň şahyrymyzyň diňe biziň türkmen şahyrymyz däl-de, türk şahyrlary däl-de her kim oň diline düşünýän bolsa şoň şahyry. Şoň diline däl şol Magtymguly atamyzyň dilini terjime terjime edilip dürli-dürli ýagdaýlarda ýetirsek şolara düşünýärler hä diýýär. Dogry diýýär, indi şu biziň biziň şahyrymyz diýýär. Şahyr diýen zat halk, şahyr halky diýen zat ol iliň adamlary. Iliň, iliň, il-günüň adamlary. Ol bir halkyň adam, adamlary däl. Ol bütin dünýä, dünýä, dünýä türkmenleriniň, dünýä halklarynyň, dünýä türkler halklarynyň, azerbaýjan bolsun tapawuty ýok, pars bolsun, kürt bolsun, lür bolsun, haýsy halk bolsun tapawuty ýok. Ýa iňlis bolsun ýa fransuz bolsun ýa-da germaniýa bolsun şo terjime edilse şo okasa bilse bilýä hä indi biziňem derdimiz şul aýypdyr diýä. Näme üçin biziň şahyrlarymyz sebäbi gelejegiň görüpdirler. Öňden görüji bolupdyrlar. Oňa gomanist diýýärler. Öňde görüji. Öňden käbir zatlar şoň üçinem biziň şahyrlarymyzyň goşgulary hiç haçan ölenak we ölmerem. Hasam gaýtam direlýär. Näme üçin? Şo sebäbi şo gelejek ýagdaý aýypdyr. Bir aýypdyr indiki suwdan ot çykar diýýär Magtymguly atamyz. Atam oturyp pikir edip görýär, nähili bolýar suwdan ot çyksyn diýýär. Bir döwür gelýär zat gelýär indi häzir görýäňiz suwdan ot çykyp otyr. Ýagny ot çykmak indi gaz. Gaz çykyp otyr ýerden, o wagtlarda gaz nirde, neft nirde? O adamlar däme neme balyk satyp, balyk alyp ýa-da däme öz ö pagta bilen ýa şuny ýaly ýagdaýlar bilen pamyk bilen güllerini görýän, maldarçylyk bilen, ekerançylyk bilen gül güllerini görüp ýören döwürler. Bir tarapdanam uruş töňkenipdi o türkmenleriň halkasyny türkmenleriň neme tersine garşyn o ýurtdan o ýurda hemmesini alog aljak bolup. Para aljak bolup, birek-birekleri ogurlyk edip ýa hyjuwlyk edip o ýagdaýlar zatlar o döwürlerde zatlarda, hanlar döwri. Şu hanlar döwründen däň oneleki biziň beýik atamyz tankytlap başlapdyr. Mollalar mollalar döwrüni tankytlap başlapdyr. Mollalar öwer okuýamady gerek bolsa ýene şu ýagty jahan ýagşydyr diýe. Munda uly-uly many bar. Biz diýe şu ýagty jahanda-da birek-birege sylaýyl diýe, hormat goýaýyl diýe, birek-birekiň aramyzda gan dökmäýil diýe. Ýomut ýomut tekä garşy bolun teke ýomda garşy bolmasyn sara garşy bolmasyn neme ozbege garşy bolmasyn birek birege garşy bolmasyn diýe gel gel bäşim gel bäşimiz gulluk etsek bir döwlete diýip indi şu ýerde-de aýtýar. Ýeke ýekede tireleň taýpalaň atlaryny tutup geçýär. Teke ýomut alyly gökleň alyly gel gulluk etsek bäşimiz bir ýurda diýip bir döwlete diýip. Görýäňmi, şo döwürlerde-de gan dökülişlik bar. Ony men özüm feýsbukda goýup otyryn, ony Magtymguly atamyzyň nähili-nähili kitaplaryny dargatýarlar, otlaýarlar. Gelirler gyzylbaşlar dargatylar meň ençe ömürli zähmetim diýip. Nireden gelýär bi, bu goşgy? Ýa ondanky aýtýar, bir ýerde aýtýar, Gözel Şirgazy, bäş ýyllap iýdim duz çöregiňi iýdim, indi gider boldy men gözel, gözel Şirgazy hoş indi diýip. Men özümem şu goşgudan pent alýan, indiki Türkmenistan ata Watanymdan 21 ýyl, 22 ýyl duz çöregini iýdim, pent alýan. Indi gitmeli boldum, gaýtmaly boldum, çykmaly boldum ýurdumdan. Emma men çykmaly boldum, gaýtmaly boldum diýip, ýa graždanlyk berilmedi diýip, türkmen raýaty berilmedi diýip, men Türkmenistana öz käbir bolgusyz ýa bolmasyz zatlar pikirlerimi aýdyp oturmak, ýa halky bulaşdyrjak bolup, ýa-da dämi daşky duşmanlaryny dämi begendirjek bolup neme etjek bolup oturmaly däl. Bu bir syýasat. Amerikanyň oýnaýan syýasatlary. Hemmesi aýlanyp dolanyp şoňa gelýär. Ana DAEŞ kim döretýär? Talybanlary kim döretýär? Kim döredipdir? Al-Gaýdany kim döredipdir? Onda Ben Ladeni kim döretdi? Näçe gezek Ben Ladeni öldürdiler? Ýene diretdiler, ýene dirmişdik diýip. Indi şu wagt nemäni beýlekini şu wagt dirildi, näçe gezek öldürdiler? Abu Bekr al-Bagdadini. Näçe gezek bomba goýup öldürdik, palan etdik diýip, aý neşirýat zatlarda ulgaldyp ýazýarlar, dürli-dürli dillerde ýazýarlar zatlarda, indi görseň anakly diri bolup çykyp otyr. Bular özleri öndürýärler, özleri döretýärler, özleri şondan peýdalanýarlar. Näme peýdalanýarlar? Uruş döretýärler. Uruş näme edýärler? Adam adamy gyrdyrýarlar. Oglan uşak otaýda ýetim galýar, ýurt dargaýar. Ýa bular başarsa diňe ýarag satsa boljak. Şu ýurdy bulaşdyrsa boljak. Şu ýurduň nebtini gazyny alsa boljak. Pagtasyny alsa boljak. Eger öz bahasyny bermese, öz isleýän bahasyny bermese şu ýurdy bulaşdyryp goýberýärler. Diktator edip goýýarlar. Indi özüňiz görüp otyňyz, Owganystany nämä öwürdiler? Yragy nämä öwürdiler? Siriýany nämä öwürdiler? Şu özleri diktator diýip şo Saddam Hüseýniň heýkelini ýykan adam doganlaryny 16 sany doganyny öň Saddam Hüseýin öldüripdir. Indi şony häzir şo ökünip otyr men ýurdumy nämä öwürdim diýip. Ençeme adamlar onuň ýaly ökünýärler köp. Aýtjak bolýan zadym aňy nähili bulaşdyrýarlar. Bir demokrasiýa ady bilen. Demokrasiýa öz ýurtlarynda barmyka şulaň? Meň aýlanyp dolanyp aýtjak bolýan zadym Magtymguly atamyz şunýa zatlar bilen göreşipdir. Parahatçylygy söýüpdir, adalatçylygy söýüpdir. Şu parahatçylygyň üstünden hiý bolman biz diýipdir, çörek etjek bolaýly diýipdir. Gan dökülmäni bes edeýliň diýipdir. Näme üçin biziň däm ineliki gözläp otyňyz, ineleki? Özüňiz görüp otyňyz. Reňki gyzyldan. Indi kitaby görýäňiz, reňki gyzyldan. Biziň egin-eşikler, türkmen egin-eşiklerimizi görýäň gyzyldan. Biziň halymyzy görýäň gyzyl, reňki gyzyldan. Hemmesi ganyň reňki. Türkmeniň indi çitme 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 dokmalary, dokmalaryň gökleri ýeke-ýekeden nähili çitýän zatlary hemme şu taryhy aňlatýar. Biz mydam gan dökülip gezipdir, bizde mydam gan dökülip gezipdir. A bolýa indi geliň bir indi bir dogry syýasatlar bir ýöräýliň. Biz ynanýasmy Magtymguly atamyzyň goşgularyna? Magtymguly atamyza ynanýasmy syýasatlaryna? Başga şaýyrlarymyz ynanýasmy nähili göreşipdirler? Nähili ýanyp geçipdirler Keminedany? Garyplykda ýanyp geçipdirler. Garyplygy görkezýär. Garyplyk hemişe biziň başymyzda bar, bolupdyr. Häzirem bar. Häzem hasam erbetleşdi, köpel, köpeldi. Hemmesi bolýan şu daşky oýunlar. Hemmesi paralykda. Şu pul diýen, pul diýen zady kim döredipdir? Şu pul bolmasa, puly adamlar özüni satmadyk bolsa, wyždanyny satmadyk bolsalar, özlerini oýnatmadyk bolsalar, biziň türkmen halgymyz, ata Watanymyz, ilimiz, günümiz nähili ösmeli, nähili derejä ýetmeli? Biz bir bir zatlardan, käbir zatlardan görelde aljak bolaýly. Hökmän däl birine däm töhmet aýdyp däm hawa şeýle şeýle palanyň ýeri terbiýe alanam palan ýerden şuny ýaly ýagdaý. El çekeliň bu gürrüňlerden. Biz öz aýtýan zadymyza özümiz ynamymyz barmy? Ynanýasmy? Öz watanymyza, özümize, ilimize, günümize bu ençeme kitaplar çap bolanda, kitaplar ýananda nämäňe senden kitaplary ýakýarlar? Ony Hitler hökümet alýar, bar ýok ýewutlaryň özlerine bir öldürýär, kitaplarynam otlaýar, dargatýar. Ony kommunist ýurtlarda birinjikleri kommunistlere garşy gitýärler, başga ýurtlarda zatlarda görýän kommunistik ýurtlar hemme kitaplary otlaýarlar. Biziň Magtymguly atamyzyň döwründe birinjik Magtymgulyň Magtymguly atamyzyň kitaplaryny otlaýarlar. Bu wagt o kitaplaryň üstünde işlenen bolsa, Biz Ýewropadanam, Amerikadanam, Germaniýadanam ösen ýurtlaryň birinde bolmaly. Hemme ýazyjylar, şahyrlar şol ýurtlarda, topraklarda döräpdirler. Abu Ali Sina şol ýurtda döräpdir. Bizi hemmesi Çengiz han döretipdir, ony döretipdirler, muny döretipdirler, hemmesi bize garşy döretipdirler. Özüňiz görüp otyňyz-a, ýönekeje zatdan. Ýönekeje zatdan indiki sil geldi. Birinjek adamlara kömek boldy, birinjek adamlar şondan çörek etdiler. Özleri ýazyp otyrlar. Özleri ýazyp otyrlar Eýran ýolbaşçylarynyň. Indi biz diýýär sile zada kömek etdik diýýär, birinjikler çöreksiz diýýär, birler çöreksiz galdy diýýär, käler, käler başgalar indi şonuň üstünden çörek etdi diýýär. Näme üçin? Beren sile kömekleri zatdan aldylar, satdylar. Ogurladylar. Her zatdan öz şahsy bähbitlerini peýdalanýarlar. Geliň bir ata Watanymyzdan, ata-babamyzdan, ilimiz-günümizden, dogan-garyndaşymyzdan bir taryhymyzdan, ylymyzdan, bilimizden bir sapak alaýlyň. Bes edeýliň bu akylly tiremäni. Men mydam öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşýän. Şonuň üçinem hiç gurama degişli däl. Gurama degişli bolsaň sen şu gurama diňe aýdanyny edip gezmeli. Dogry bolsa-da, nadogry bolsa-da. Sen-ä bir oýnag-da. Ony hälki Hasan Ruhani Eýranyň döwlet ýolbaşçysy özi aýdyp otyr-a. Biz diýýär para berýäs diýýär. Ahmedinejad aýtýar. Biz diýýär Birleşen Halkara Guramasyna para berýäs diýýär. Pylan ýerlik diýýär para berýäs diýýär. Şu berýän paramyzy az görýärler diýýär. Onsoň Ahmedinejad oňa aýtýar, nähili berýäňiz diýýär. Şu parany bizem öwret, bize-de aýt nomer telefony ber diýýär. Onsoň Ahmedinejad oňa neme, Hasan Ruhani oňa jogap berýär. Ol diýýär, telefonyň üsti bilen nä diýýär. Öz ýollary bar aýratyn diýýär. Sen diýýär häzir ýaş bolýaň, öwrenersiň diýýär. Görýäňmi nähili nähili oýlar bolup gelýär. He, görýäň ýurtlarda näme bolup geçýär, ýurtlaryň türmeselerinde näme bolup geçýär. Halan adam urup ýör, halan halan wagtlar ýenjip ýörler, halan wagt öldürip ýörler, ölýär, ýitýär, gitýär. E, hiç hili habar-hatyr ýok. Arkaýynam öldürýärler. Inelki özüňiz gördüňiz onalky Arabystan Saudynyň žurnalistini näme etdiler? Nä nähili ýagdaýda öldürdiler? Mende dokumentalnyý film bar. Ony Türkiýe goýdy. Diňe bir aý gürrüň boldy. Soň bir aýdan soň köp gürrüň ýatdy. Näme üçin? Almaly pullaryny alyrlar pylançanyň. Neftlerini almaly bolarlar. Gazlaryny almaly bolarlar. Oýun kameraň yzynda bar. Ýapyk gapylarda bar. Öz aralarynda geçýär. Ýöne kameranyň öňünde başga tüýsli gürrüňler etýär. Başga zatlar aýdylýar. Bolýan oýunlary, syýasatlary görýäňizmi nähili-nähili? Indi bizem şoň oýun oýnagy boljak bolsak, ýurdumyzy, ata Watanymyzy bulaşdyrjak bolsak, gördük ata Watanymyzy ýaşadyp gördük, ýaşap ýörün. Indiki öň men uniwersitetde çykyşymda aýtdym. 1991-nji ýylda. Hiç haçan daşary ýurtdan gelmezler diýdim, türkmen ata Watanymyzyň diýdim, oglanlaryny, gyzlaryna ýüreklerini awap diýdim, ýygýan pagtalaryny, zatlaryny tiken zat diýdim, olara ýüregi awup gelmezler diýdim. Dini düşünje bilen gelerler diýdim, dini düşünje bilen aldajak bolup, zaýalajak bolup adamlar diýdim. Narkotik getirerler diýdim. Başga ýagdaýlara ýolbaşçylary zaýalajak bolarlar diýdim. Pul beren adamlar satyn aljak bolarlar diýdim. Dürli-dürli men zatlary aýdyp geçdim şu wagt o-da uniwersitetde ýatan ýeri ýagty bolsun Berdinazar Hudaýnazarow birinji ýazyjylarda otyrdy şu taýda. Haýdar Muhyýew başga biziň mugallymlarymyz. Zal dolupdy. Aýtmaly kepimi aýtdym. Men rugsat beriň aýtjak men diýdim. Maňa zyýanly bolsa-da şoň ýaly diýdim. Näme etdiler? A indi bolsa Türkmenistan ekonomiýa tarap bilen gysyp gysyşyp otyrlar. Gysýarlar hiç hili ýagdaý döredenaklar. Näme islemeýär diýýäň türkmen ýolbaşçylary Türkmenistan ýollaryny düzelder ýaly, Daşoguzyň ýollaryny düzelder ýaly, oba oba hojalygy dikelder ýaly, kolhozy dikelder ýaly, adamlaryň hal ýagdaýyny dikelder ýaly. Döwlet ýolbaşçylary bilmeýärmika diýýän. Ýa prezident bilmeýärmika diýýän. Ýardam edilmeli, kömek edilmeli. Arka tutulmaly ki, şu ýollar nähili, nähili bilen ekonomiýa ýagdaý bilen daşary ýurt bilen aragatnaşyk açsaň nähili ýagdaýda boljak? Nähili ýurda maýa goýmaly? Men şo wagtlar pikirime gelýär zat etse gel Türkmenistan ata watanymyza her ýurt gelipden bir maýa goýsa zat etse ondaki neme ýalak Arabystan Saudiýa ýalak başga araplar ýurtlary ýalak bu ýurtlarda isleseň islemeseň şu on ýylyň içinde köp zatlar üýtgäp. özgeler diýip pikir etýärdim. Emma gynansagam başa sara şu adamlaryň zaýalajak boldular. Ondan öte, Türkmensährada-da nähili ýagdaý döredi? Özümiz şo wagt on bäş-on alty ýaşymyzdadyk. Ýaragly biziň ýaragly töňkediler öňki men ýazyp otyryn Facebookynda pars dilinde. Başymyza nähili ýagdaýlary geçirdiler. Bize özbaşdaklyk, öz dilimize gürlemek, öz dilimize kitap ýazmak, öz dilimize okymak, öz dilimize, öz egin-eşigimize eýe bolmak, datmak hiç hili neme rugsat bermediler. Emma şo rugsat bermedik adamlar, biziň ýoldaşlarymyzy atan adamlar, öldüren adamlar, geldi Türkmenistanda on eleki buluşlary Baýramalyň Baýramalla, Maryň ýanynda Baýramalla zat buluşlary zatlary zaýaladylar. Siz diýdiler buluşlar diýdiler. Indi siz Türkmenistanda ýaşap ýörüňiz, siziň hakyňyz bar öz diliňizde ýazmana diýdiler, okymana diýdiler, öz mekdebiňiz bolmaly diýdiler, öz eňleşiňizde gezmeli diýdiler. Düýnki günki bize şol Iranda bizi urup ýenjen öldüren adamlar. Gelip olara şeýtýäň azyr berip hetda ýarag berip olara. Şeýdip adamlaryny zaýaladylar Türkmenistana döwletine garşy edip. Türkmenistan ata watan munaliki gapysyny açdy onaliki ilçihana gurjak bolsaň diýip ilçihana gurduryp berdi Irana. Konsul konsul gerekmi diýdi konsulynam açdy onaliki Marda. Türkmenistanam açdy Maşatda. Türkmenistanyňam ilçihanasy bar. Emma Türkmenistan hiç haçan daşary ýurduň zadyň içki syýasatyna goşulyşmaýar we goşulyşdyrmaýar. Emma daşary ýurtdakylar goşulyşýarlar Türkmenistan başga adamlara zaýalajak bolýarlar. Ýaňy baramda begenip gaýtdym ýeneki Magtymgulyň kitaplarynyň ego neme edip ýaňky zatlara ýaňky hudožnikleriň öýüne iş ýerlerine baryp Magtymguly atamyzyň ýadygärliklerini Kerim Gurbannepesiň bir ýadygärjigini bir tapaljak boldum. Gurbannazar Eziziň bir ýadygärjigini tapaljak boldum. Gynansagam ne aeroportda bar Ne mağazalarda bar, sorap gördüm onlardaky muzeýlerde dürli dürli ýerlerde girip gördüm tapyp bilmedim bir ýadygärlik. Ine men görýäniň znaçok görýäň ineleki Türkmenistan ata watanymyň znaçogy ine Kanadaňky. Şuny ýaly znaçok şuny ýaly ýa şuny ýaly zatlary belgileri biziň geýimide goýýas baglaýas biziň öz watanymyzy goraýas guwanýas diýip. Şuny ýaly Magtymguly atamyzyň znaçoklaryny şuny ýaly ýagdaý iňlis orusça aýtýan döredip bolýar. Magtymguly adyna köp zatlar döredip bolýar. Diňe bir at galdy, uniwersitet ada galdy. Şo wagt aýtdylar-a maňa, Magtymguly adyny goýjak bolýar, Tuwakgyş diýdi, nähili pikiriň bar diýdiler uniwersitete. Menem jogabyny bermeli boldum, näme diýeýin. Magtymguly atamyzyň adyny goýdular uniwersitete, Azadyň adyny goýdular kitaphana. Men aýtdym, men esasy aňyrda düýbli sistema bagly diýdim. Sistem düzüw bolmasa näme haýry bar diýdim. Garyplar-a okuwa girip bilenok diýdim. Baýlaram diýdim, ýolbaşçylaryň oglanlary, gyzlaram halan wagtyny halan okuwyna girip ýörler diýdim. Şeýdibem şu okuwy gutarybam soň işe ýerleşýärler diýdim. Işe ýerleşibem halga gysýarlar diýdim. Ýalanam zat däl. Her ýurtda, her döwürde, her toprakda bir sistem düzüw bolmaly. Gynansagam şol sistemi düzeltmeýärler. Konstitusiýada bar. Emma konstitusiýany amala aşyrmaýarlar. Ýaňky o bir dostumyz, ildeşimiz aýdyşy ýalak, Eýranyň goşunlary geldi diýýär, Sile kömek etmäne diýýär. Bender Türkmende, Akgalada, Kümüşdepe zatda diýýär. Kömek etmäne geldi diýýär. Geldi diýýär. Emma dully etýän işleri ýok diýýär. Gapdalyndan şol zadyň häkimi Ahun aga böwrüne dürtýär ýaňky oglanyň, Ýawaşrak bol diýdi. Ýaňy howpsuzlyk komitetiniň oglanlary bar diýýär. Aýtjak zadyňy aýdyp bolmaýar. Onda onda näme üçin gelipdirsiň kömek et, kömek etmejek bolsaň. Siliň ýagdaýyndan ile kömek etmejek bolsaň onda armiýa nämä gerek? Bir oýlar bolup otyr. Hiç ýerde radioda, telewizorda, gazetde aýdylmaýar. Ýogsam siliň öňüne arkaýyn geçseň bolýar. Ýa ýer titremäň öňüne arkaýyn geçseň bolýar. Indi ýapon geçip otyr-a, suwuň orta arasynda otyr. Hemmesini şu jaýlaryna zatlaryna, gapdallaryna zat goýupdyrlar, eger yrgylasa zat etse şol şoň üstüne tarap ýyk neme eder diýip. Tarap gidip-de ýykylmar ýaly. Aýa aşagyna ýa-da zat jaýlaryň aşagyna puržin goýupdyrlar. Faner. Güýçli faner. Adam aňlary işleýär eýse-de, suwuň ortasynda özi Amerikan gol astynda ýaşap ýör. Ine sil ki gelýär aňyrdan bir olakan uly öňünden gelmeden öňünçe zatda teýýarlyk goýupdam hemme ýollary zatlar açyk goýaman şu gide gitsin. Gapdalyndan geçip gitsin. Biziň ömrümizi ata-babamyz. Görende mydam suw ýa ýagyn ýagdyr, ýagmyr ýagdyr, ýagyn ýagdyr, ýagmyr ýagdyr Hudaýym diýip ondan Magtymguly atamyzyň goşgusynda bar. Görende mydam şu gurakçylyk, suw ýeter ýeter ýetmezçilik şu ýagdaýlary ýaşapdyrlar. Indi bolýan ýagdaýlary görse. Meň aýtjak bolýan zadym esasy parahatçylygyň döwrüni ýagdaýymyz bileýli aýtjak bolýan. Her ýagdaýdan her ýagdaýdan özümiz peýdalanyp bilýäs. Türkmen dilimizi saklajak bolsagam, okyjak bolsagam, ylym aljak bolsak, bilim aljak bolsagam. Men öňräjik çykyş etdim. Şonda çykyş etdim, ondan ki aýdyp otyryn ol kişi ermeniler bar, dogry, bahaýlar bar Iranda, dilleri pars, emma öz dillerini, öz alyp barýan ýollaryny öz öýüniň içinde okutýar şony. Dillerine gaýym. Şu ýurtda-da şol gaýtam şo ýurtlarda eýe boljak bolýarlar seni. Seň aňyňy ýuwjak bolýarlar. Bizem özümiz başarýas-a, öz öýümizde, öz ojagymyzda türkmen dilinde gürläýli, başarsak alma sözlerden almaýly. Ony aýtsak indi Iranda, ýaňky sil gelende dürli-dürli wideolar ýüze çykdy. Kümüşdepeden, Hojanepesden, Akgaladan, Akgalaň obalaryndan, Kümmetden döwrek-döwrek. Türkmen dilinde gürläp otyr, üç, üçden biri türkmen dili. Parslaşyp gitipdir. Gynansagam Türkmenistan doganlarymyz onda düşünmeýär. Ýa Garagalpak türkmen doganlarymyz düşünmeýär. Ýa Täjikistana Täjikistan türkmenlerimiz türkmen doganlarymyz düşünmegi mümkin, sebäbi parsça ulag köp ulanýarlar. Ýa öz parslaryň özleri gawy arasy pars dilini gürleýärlermi? Ýok. Arapça araplaşypdyr. Gije gündiz radio telewizorda şu arap diline zatyna mysal urýarlar. Şu dilini aýtýarlar. Dilem ýetip gitýär. A bäri gelipdirler, bärde näme? Pars dilini gürledigi şo üçden biri pars dili, galany iňlisçe. Hany biziň dilimiz? Hany biziň däbimiz? Näme dessurymyz? Hany görüp otyrys-a Siriýada ýa-da neme Siriýa türkmenlerini ol gün men filmini goýdum ýutubymda. Türkleşipdir. Dil ýitse ýitip gidiberýär. Dogry biziň radiomyz bar, telewizorymyz bar türkmen dilinde. Ýa ýazylýar. Emma ony görýän adam ýok. Ony, mysal üçin aýdaýyn erkin meň indi holodilligim bar diýeli, ýakçalym diýeli. A içinde näme et-set, miwe-siwe bolmasa näme boldugymy şo ýakça. O-da şon ýaly. Radioň, telewizoryň iliň däp-dessuryň zadyny aýtmajak bolsa, kemçilik ýagdaý käbir zatlary aýtmajak bolsa, iliň göwnüne turmajak bolsa, o näme haýry bar oň? Bir ýaşykdyr-da, jäbedir-de. Aýdym-sazam gowy zat. Biz biz taryhymyzy bilmeli, biz ylmymyzy bilmeli, hökmän döwlete garşy däl-de, käbir zatlary öwrenmeli, biziň içinde nähili zatlar öwrenýärler. Ony görüp otyryn. Berekella berýän Daneşju Zahir Owganystanly türkmen doganlarymyzyň ýaş oglan aýtjak kerini aýdyp otyr. Emma oň telewizory şahsy, döwlete degişli däl. Emma şoň pikirlerini hiç haçan näme hiç bir radioda, telewizorda başga ýurtlarda aýdylmady. Näme üçin sen dana şu Zahir gowy görýärleňka diýýäň? Ýa pikirlerini hem etýärleňka? Emma olar häzirem şo ýagdaý bolansoň, garyplyk bolan bolsa, 40 ýyllyk uruş geçen bolsa-da, uruş ýa uruş uruşda ýaşap ýören bolsa-da, ýene her her nätseň gallarynda bar türkmençilik. Däp-dessurlaryny saklamak, dillerini saklamak. Onuň üstüne-de dillerini hem saklap otyrlar. Biz ýaly marksizm, leninizm ýa ylmy ýagdaý zatlar okan däl. Biz köp zatlary biz inkär etýäs ýaňky ylmy noktaý nazardan. Şonuň üçin Türkmenistan, Türkmenistan ata watanymyz, biziň topragymyz, Men şoň üçin mydam ýutubymda ýazýan Türkmenistan ata watanymyz Türkmen sähra türkmen ilimiz diýip. Diňe türkmen sähra Iran türkmenleri däl, Owganystan türkmenlerem şon ýaly. Yrak türkmenlerem şon ýaly, Siriýa türkmenlerem şon ýaly. Dünýäň haýsy künjeginde-de türkmenler ýaşamasa biziň türkmen ilimiz şol. Minskde okap ýören bolsun, Ukrainada okap ýören bolsun, işläp ýören bolsun, Orsýetde okap ýören bolsun, tapawuty ýok. Garagalpagystanda ýaşaýan bolsun, Hytaýda ýaşap ýören bolsun, dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsa biziň öz türkmenimiz, türkmen ilimiz, doganymyz, garyndaşymyz. Dogry, süri aksaksyz bolmaz diýipdirler. Sürgün, sürüň içinde aksaklap ýörenler bar, öz şahsy bähbitleri üçin. Parahat ýurdy başarsa bulaşdyrjak bolup, zyýan ýetirjek bolup, dürli-dürli ýagdaýlarda. Men o zatlary men Radio Türkmenistanyň telewizorynda aýtdym bir gezek, çykyş bolandan, gözýetimde. Ondan soň meni çagyrmadylar, ondan soň goýmadylar. Ýönekeýje bir türkmen toýuny görkezjek bolup nähili däp-dessurlary alyp barýarlar. Nähili duz daşýarlar, nähili gelin alýarlar, nähili gelin aljak gelin. Şonam hiý bolman goýup goýdurmadylar. Syýasata degişli däl, hiç zada degişli däl. Sebäbi o taýda türkmeniň ady gitýär. Emma türkmen gynansagam Eýran döwleti türkmeniň adyny islänak ady bolsun diýip. Ony öz görşüňiz ýaly welaýat Gülüstan diýip goýupdyrlar. Welaýat Türkmensähra. Men oňa gapma garşy däl. Aýtjak bolýan zadym her kim öz şahsy pikirini aýtyp biler, öz döwletiniň, öz halkynyň adyny göterip biler. Emma hiç hili şoň zyýany ýok bardy geldi Türkmensähra goýulan bolsa. Ýa Bender şa, Bender türkmen goýuldy, şehidem berdik, ençeme ýigitlerimiz elden gitdi. Ýani olaň olaň özleri öýle elden giden hakda-da olaň öýlerem elden gitdi. Ine tas gärledi ol ogul-gyz ogul-gyzlar şuny ýaly ýagdaýa çenli. Bende türkmen bolup galdy. Emma bende türkmene ýa Türkmensähra, Kümmede, Kümüşdepä zada bir seredildimi? Ine 40 ýyl bir seredildimi? Oň köçelerini görýäň adam özüň utanýaň. Ýaşaýyşlaryny durmuşlaryny özüň görýäň utanýaň. Narkotik jisimlerini köpeltdiler. Hudaýa 1001 şükür Türkmenistana baryp görýän gaýtam narkotige bir aýrypdyr. Içginem azaldypdyr. Ogurlygam aýrypdyr. Gör, bu Türkmenistan ata watanymyz nähili göreşýär, o taraplaryny aýdanaklar. Emma başga taraplar şo başga erbet taraplaryny zatlaryny aýtýarlar. Onam aýtmalylar. Seňki aýlyk alýaň Azat radiosy, Azat radiosynyň işgärleri a alýaň gös göni hem položitel tarapy hem otrisatel aýtmaly. Musbet hem menfi. Iki tarapynam aýt. Adamlaň özleri analiz eder. Diňe Azat radio etse başgalarda şeýle. Başga ýerinden ýel çykýar, garyn ýel çykýan bolsa indi agzyndan çykýar ýelleri. Ondanam agzybirlik isleýär. Agzybirlik bolarmy? Nirde agzybirlik bolsun, sen öz aýdanyňy edip ýörseň ýa başga bir gurama degişli bolsaň ýa-da Günbataryň oýnagy bolup ýören bolsaň, ýa Eýran režiminiň oýnagy bolup ýörseň. Biz ýa biz tanymaýasmy ýa bilmeýäsmi kimiň näme nämedigini. Onda şu wagt ýadyma düşüp otyr, Şir dädem, Wahedi, Jurjany, Mahtumy, Gurban Şefigi, Hekim Şahnazy, ondan soň Gürgen Bäherke, başga başga şehitlerimiz zatlarymyz näme? Gapy-gapy aýlanarmy agzybirlik üçin? Ýok. Dogry ýoly döretdiler. Guramany gurdular, sitady gurdular. Gurandan soňam eýýäm uly-uly ýerli baýlaryň ýerlerini alyp däm garyplara berdiler. Ýeriň baý neme ýer köp zatlary türkmen halky üçin, döwlet üçin etdiler. Ýani döwlet üçin ýani täze gurlup barýan döwletdi Eýran türkmenleri. Onuň üçin rejim jydap bilmedi. Eýýäm çöp atmaly boldular. Arasyna oglanlaryň arasyna eýýäm öz oglanlaryny iberdiler. Öň terbiýe terbiýe bererleri, türmede terbiýe bererler, türmän daşynda terbiýe bererler. Şeý stada atdylar. Biziň goýunlarymyzy äkitdiler, stadaň goýunlaryny. Bugdaýlarymyzy äkitdiler. Ýerine ýarag berdiler. Ýarag beripdem eline we ýene bahana beripdem aňyrdan gelipdem dargatdylar. Bu oýlar ýatdan çykdy. Ýa biziň türkmen doganlarymyz hany şu hyýalan meýhanda çilim satýardy, çilim, sigar. Şony bileşan äkitip öldürdiler. Näme üçin türkmenleň ganlaryny gyzdyrjak bolup. Nähili oýlar geçip otyr. O günler eýýäm ýatdan çykdy. Diňe Magtymguly atamyzyň adyny goýmak bilen, Gurbannazar Azady adyny goýmak bilen, başga şahyrlaryň adyny goýmak bilen Kemine, Keminäň şeýle ol Keminäň adam goýuldy Eýranda. Ady goýmak bilen şol zatlar bilen çözülýän bolsa has gowy, eýýäm goýup goýbererler. Emma başarsak biz sistem ýagdaýyny neme etmeli, nähili çözseň, nähili kömek neme etseň çöz, çözseň bolýar, sistem ýagdaýy sistem düzetmeli. Hiç haçan adamlar garyplyk bolmasyn. Ogurlyk bolmasyn, haçanda ogurlyk bolýar. Adamlar haçanda haçanda tenini satýar, näçe pysgul jurgatýar, ýa wyždany satýar, ýa galamyny satýar, ýa özüni satýar. Hemme zat mejburlykdan edilýär. Şolaram wagtynça ulanýarlar, ulanandan soň aýryp goýberýärler. Görmän otyň onda. Mundan bir hepde mundan öň bir dos oglan, dostum jaň etýär, şeýle şeýle, eşitdiň şuň ýaly şuň ýaly habar boldy diýýär, palany palany pakyr bolupdyr diýýär. Imanly bolsun, yzy ýarasyn diýdim. Näme diýeýin. Sebäbi biziň öz ykbalymyz näme bilen gutarjagy belli däl. Biziň ýazyjylarymyz, şahyrlarymyzyň ykballary nähili bilen gutarypdyr. Ýanypdyr, pişipdir, geçipdirler. Ýene biz on ýyl ýaşajak ýa on bäş ýyl ýaşajak diýip dämi öz wyždanymy özüm satyp oturmak ýa galamy satmak ol däl-ä. Biz parahat ýurduň içinde biz başarýas käbir işleri edip bilmek. Ne uruş ýagdaýy bilen. Berekella, tüweleme. Ýaşyň uzak bolsun, Owganystan türkmen doganlarymyz ondan öňki Magtymguly atamyzyň heýkelini gurdular. Heýkelini goýdular. Ondan biz Irana gitmek her kimiň ýagdaýy ýok, ýa-da rugsat berenak, ýa başga ýurtlar şeýle şeýle diýip. Şunuň ýaly hormat goýýarlar, sylaýarlar öz şahyryny, öz şahyrlaryny, öz ýazyjylaryny, öz alymlaryny. Ýöne öz alymlaryny diýýänim Owganystan türkmenleriniň alymlary däl-de, bütin dünýä türkmenleriniň, türk halklarynyň alymlaryny sylaýarlar. Biz käbir zatlary olardan öwrenmeli. Umuman, şu günki Türkmensährada uly ata ata atamyzyň Magtymguly atamyzyň şu adam geçip oturandyr şygyr gijesi diýip has gowy zat indi ertir bir gün ýaýrar oň ýutublary suratlary o taýda bu taýda eger rugsat bersele rugsat bermesele-de Soň ýaýrar. Ýöne adam şo bir imanly bolmaly, etýän işini, aýtýan sözüni. Ineleki Germaniýada ýaşap ýören nemeler, alymlarymyz bar, ýazyjylarymyz bar, şebetsiz ýaşap ýören alymlarymyz, ýazyjylarymyz bar. Geliň birek-biregi gollap bilýäs-ä. Hökmän pul bilen däl, hökmän biraz kömek etmeli, dil bilen kömek edip bilýäs. Dili bilen gorap bilýäs. Ony Türkiýede görüp görüp ýörün. Käbir alymlarymyz uly işler edip ýörler. Hoş geçiriň. Hoş geçiriň. Ony Magtymguly atamyzyň mazaryň döwregine Woleýbolçylar top oýnar, futbolistler top oýnar, aýdymçylar aýdym aýdar, sazlylar saz eder, biz ýas tutmana baramyzak oň başyna. Ýeterlik bize ýaslar. Diňe ýaşlarymyz şadyýan bolsunlar. Diňe iýsinler, içsinler. Öldüriň goýun guzyny tä men gelinçäm diýip o goşgy nireden döreýär? Biziň goşgularymyzy goşgularymyzdan bir sapak alaýlyň. Ýaşlary öz erkine goýuň. Ýaş juwanlar olaň ömrün köýdürmäň. Dem okysynlar, ylym alsynlar, bilim alsynlar, iline gününe hyzmat etsinler. Başarsak indi ştat getireýliň. Kanada bolýamy, Amerika bolýamy, haýsy ýurtda okymana zat etmene nähili ýagdaý döredip bolýar, işlemäne ýagdaý döredip bolýar. Nähili kömek edip boljak? Dilde däl-de hereketde edeýliň. Geliň. Şo, şoňa razymyň? Men bar nirde bolsaň. Ýöne öz kisäňiz üçin, öz bähbidiňiz üçin beýtmäň-ä. Hemme zat garnyň, garnyň aşak, bir gö, garnyň aşagy däl-ä. Biz ýaşaýşymyz, durmuşymyz o däl-ä biziň öz ýaşaýşymyz, durmuşyň her ýaşda bir zatlar talap etýär. Umuman, nirde bolýan bolsaňyz, nirde işläp ýören bolsaňyz, okap ýören bolsaňyz, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, diňe elimizden gelýän zat arzuw etmek. Umyt, umyt bilen ýaşaýas. Inşallah. Ata Watanymyz, ilimiz, günümiz, dogan-garyndaşlarymyz, hossarlarymyz, türkmen sähramyz, hemme ýurt parahat bolsun, parahatçylykda bolsun. Parahatçylygyň arkasy bilen käbir işler edip bilýäs. Ne uruş bilen, ne jenjel bilen, ne birek-birege tankytlyk bilen, tankytlama bilen, birek-birege urmak bilen, birek-biregi gollasak gowy bolar. Emma gollamaly adamlar bar, gollamaly däl adamlar. Men olary jikme-jik tanap gelýän. 40 ýyl, 45 ýyl. Olaryň awtobiografiýasyny bilýän. Ony Bert dädemiz ondanki Germaniýada pahyr gitmeden öňçe bir hepde öňçe gürleşýärdi. Ondan öňçe-de köp gürleşýärdik telefona zat. Gol gollamaly gollamaly adamlary. Begmyrat aga şon ýaly. Begmyrat aga diýip adyny tutýan mysal aýtýan şo Begmyrat agalarymyz köp. Näme üçin men Begmyrat agany goldaýan? Sebäbi etýän işleri, alyp barýan hereketleri ynamy bar, imany bar. Biz başarsak birek-birege garar aljak bolýas ýa birek-birege hökmän öz aýdanymyz dogry diýjek bolýas. Men hiç haçan öz aýdýanymy dogry diýmeýän. Mümkin siziň pikiriňizde dogrudyr ýa nadogrudyr. Özüňiz analiz edip bilersiňiz. Mümkin siziň ýüregiňizden turýan nädir? Gürrüň ýürekden turmak däl ýa ýürege degmek däl, göwnüne degmek däl adamyň. Bir ýönekeý işleri etmek. Sag boluň, minnetdarlyk bildirýän hemmäňize. Magtymguly atamyzyň ýeneki men şeýdip telewizorda suratyny getirip goýdum. Türkmen ilim ýaşa, ýaşasyn diýip. Türkmen dilinde hem Iran türkmen dilinde de pars arap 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 pars diline ýa köne türkmen diline diýilýär. Şeýdip ýazyp size öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşeýin diýdim. Häzirçe hoş sag boluň toýda görşeýliň mydam toý bolsun her bir türkmeniň gapysynda. Toý bolsa tomaşa bolsa has.